Salam hormatly ildeşler, dogan garyndaşlar, hossarlar, tanyş-bilişler, ýurduň içinde ýaşap ýörenler, ýat ýurtda ýaşap ýörenler, okap ýörenler, işläp ýörenler, gazanç edip ýörenler, dürli-dürli ýagdaýlarda adamlaň başyna bu ýalançy dünýäde gelýändir. Şonuň üçin biz her nätsek öz watanymyzy, ilimizi, günümizi, ata watanymyzy parahatçylykda alyp barýan ýoluny diýseň tüýs ýürekden goldamaly bolýas. Oňa begenmeli bolýas. Begenmäne-de hakymyz bar. Dürli-dürli ýagdaýlar bar. Näme üçin biz olara öz Watanymyza, ilimize, günümize duşmanly ýagdaýda garaş seretmeli? Oň esasy sebäbi näme? Biz indi daşary ýurda gelipdämi, daşary ýurda çykyp, daşary ýurtdakylaryň oýnagy bolmaly boldukmy? Ýa-da her bir ýurtda, her bir künjekde bir hiç hili bir kemçilik ýokmy? Kemçiliksiz ýurt ýok, kemçiliksiz ýaşaýyş ýok, durmuş ýok. Biziň ata-babamyzdan gelşi ýaly, asyrlardan asyrlardan asyrdan çalyşy ýaly, bolşy ýaly kemçilikler bolupdyr, bolýaram, gelejekde bolaram. Emma daşary ýurtda çykyp bir oýnag boljak bolup bir käbir pikirler üçin emma o diýseň nadogry zat. Özüňiz bilşiňiz ýaly Birleşen Halkara Guramasy döwleti başga döwletler zatlar kiçijik döwletler başarsa ezjek bolýarlar. Şolar Başarysynda şol neftine, gazyna, pagtasyna we başga baýçylyklaryna göz tikýärler. Onuň üçin içindäki ýurduň kemçilik ýagdaýlaryny diýseň şolary gozgap, mesele edip, döwleti halka garşy edip, halky döwlete garşy edip däm oýun oýnaýarlar. Bu oýunlary biz özümiz başymyzdan geçirdik we başymyzdan geçiribem ýörüs. Şonuň üçin biz ägä bolmaly, düşünmeli, bilmeli näme oýlar bar. Hiç bir döwlet öz halkyny, zadyny ezjek bolmaýar, gynajak bolmaýar, emma bir ýagdaý bolmasa, bir ýagdaýam şu aýtjak bolýan zadym syýasy meselä goşulyşmasalar, narkotik jesimlere goşulyşmasalar, ogurlyk etmeseler ýa-da jenaýat işe goşulyşmasalar ýa-da başga ýurtlaryň daşary ýurtda oýnagy bolmasalar şonuň üçin döwlet hiç hili halamaýar her bir döwlet. Meň öz döwletim bolsun başga döwletem bolsun tapawuty ýok şon ýaly. Men häzir Kanada döwletinde ýaşap ýörün. 15 ýyl bäri. Öz ýurdumdan, ilimden, günümden 37 ýyl bäri aýralyk çekip ýörün. Emma şo aýralyk çekibem hemme ýagdaýlary düşünýänim, bilýänim. Şonuň üçin biz her nätseň, her hili ýagdaýda biz göreşmeli biz dogry ýol bilen. Iliň oglan-uşagyny ýurduň jellatlaryna ýa gassaplaryna, gassaphanalaryna tabşyrylýan zat ýok. Ol bir syýasy bir oýnaklar bar. Şo oýnaklardan biz başymyzy alyp çykmaly. Şo oýnaklara girilmeli däl. Biziň döwletimizem, ata Watanymyzam, ilimiz-günümizem şony islemeýär. Şonuň üçinem her ýurtda, her ýerde öz adamlaryny goýýar. Özlerem bilýärler, düşünýärler, ýurduň içinde kemçilikler bar. Işsizlik, ogurlyk, pysky-pyjurlyk, parahorluk, başga ýagdaýlar bar. Emma şo meň aýtýan sanap geçen zatlam haýsy ýurtda ýok. Hemme ýurtda bar. Indi meň öz iş ýaşap ýören ýurdumda. Medeniýet tarapdan pes. Näme üçin? Döwlet indiki işsiz adamlara kömek etýär, maddy tarapdan aňry bäri. Emma halk nähili ulanýar şony? Şony neşe madda ulanýarlar, aragy ulanýarlar, başga pysgy-pyjurgy ulanýarlar. Emma şo medeniýet birinji gezekde ösmeli ýurtlarda. Başga arap ýurtlarda nähili? Baýlyklary zatlary köp, nefti, gazy, pagtasy köp, emma adamyň kellesini kesmäni bir zatça görenaklar. Emma meň aýtjak bolýan zadym dogry düşüniň dogry biliň. Öz şahsy bähbidiňiz üçin hereket etmäň. Öz dürli dürli ýagdaýlar özüňiz dürli dürli ýagdaýlar başymyzdan geçipdir şo ýagdaýlar biziň ata babamyzyň başymyzdan geçipdir şolar biziň başymyzdan biziň neslimizden geçmesin. Dogry göreşmeli görüşmeli ýollary bar usullyk ýagdaýda parahatçylyk ýagdaýda döwlete hyzmat etmekde işlemekde okymakda dürli dürli ýagdaýlarda. Özüňiz bilşiňiz ýaly, men iki gezek ata Watana baryp gaýtdym. Ilim-günüň, dogan-garyndaşlaryň arasynda bolup gaýtdym. Toýda, ýasda bolup gaýtdym. Adamyzat, ýat ýurtda ýaşasaň, adam toýda, ýasda bolup bilmeýär. Olaň şatlygyna şat goşulyşyp bilmeýär, ýa gynananyna gynanyp bilmeýär. Gynanyp bilýär daşary ýurtda. Öz bir medeniýetleşdiren men türme diýip muňa at goýdum. Hawa, daşary ýurtda ýaşasaň şon ýaly bolýar, sen barybam bileňok, görübem bileňok. Emma daşary ýurtda sen bir olar bilen duýgudaşlyk bildirtmeli bolýaň. Şoňa biz dogry düşüneýliň. Biziň ata Watanymyz, ilimiz, günümiz diýseň gowy ýagdaýda barýar. Men öz içini ýaşap gaýtdym, ýaşap ýörtdüm. Ýaşabam, ýüregimem şu taýda ýaşap ýör, özüm bärde bolsamam, aýagym bärde bolsa-da. Näme üçin? Sebäbi biz dogan-garyndaşsyz, hossarsyz ýaşap bilemizok. Toýa barmasak bize bolmaýar, ýa ýasa barmasak bolmaýar. Biziň ganymyzda bar şo zat. Emma dürli syýasy ýagdaýlar başa gelip dur, şo syýasy ýagdaýlardan biz başymyzy alyp çykmaly. Oýnag bolmaly däl. Her kim öz şahsy bähbidi üçin käbir işleri edip ýörler. Emma on ýaly bolmaly däl. Biziň päk. Duýgularymyzdan öz bähbitleri üçin ulanmaly diýen zat ýok ýa ulandyrmaly däl. Menem dürli-dürli partiýalarda bolup gördüm. Dürli-dürli ýagdaýlar başymdan geçdi. Meň jana-jan dostum Iranda Türkmensährada atyldy. Ondan galanlary sowatly oglanly, bilimli oglanlymy neçe madda ýatdy. Ýurtdan ýurtdan çykyp gitdi. Ýurtdan çykypdan daşary ýurtda käleri bolsa neme bolup arakhor bolup ýörler ýa başga ýagdaýly bolup ýörler. Ýa başga ýurtlar şalta gaýtýarlar ýa-da başga-da başga adamlaryň arasyny bulaşdyrýarlar. Dürli-dürli ýagdaýlar bar. Şo dürli ýagdaýlardan biz başyňy alyp çykmaly. Hemme zada düşünmeli, bilmeli. Men bi aýtjak zatlaryma özüňiz düşünseň, düşünýän bolsaňyz gerek. Biz parahatçylygy isleýäs. Biz ata Watanymyzy isleýäs. Biz dogan-garyndaşlarymyzy isleýäs. Dürli-dürli ýagdaýda hemme zat birden bolmaýar ýa bir ýyl, bäş ýylyň içinde bolmaýar. Wagt gerek. Biz bilýäs nähili, nähili ýagdaýlar bar. Haýsy ýurtda türmäň içinde nähili ýagdaýlar bar, mekdeplerde nähili ýagdaýlar bar, türmede nähili, gabrystanlarda nähili ýagdaýlar bar, ýaşaýyşda nähili ýagdaýlar bar, durmuşda nähili ýagdaýlar bar, jemgyýetde nähili ýagdaýlar bar, psihologiýa ýagdaýda nähili, fiziki ýagdaýda nähili, ekonomiýa ýagdaýda nähili, medeniýet ýagdaýda nähili, nähili prosese gezip ýörüs, nähili prosese gezmeli. Biz erbet jemgyýetden bir biraz arassaçylyk jemgyýete geçmeli. Şonuň aýtjak bolýan zadym bir kemçiliksiz ýurt ýok, kemçiliksiz zat ýok. Biz öz ýurdumyza, öz ata Watanymyza şaltak atanymyz bilen tankytlamyzyň nämäň utjak zadymyz bar. Men muny ençeme ýyl mundan ozal Nurmuhammet Aşyrpur ýatan ýeri ýagty bolsun, oň bilen şeýle gürleşdim. Hawa, biziň Welimuhammet Ärdaneş, biziň ýolbaşçymyz zatlar muny haçanda meň öýüme gelende ýa aňyrda ýa bärde şuny ýaly gürleşýär, şuny ýaly ýagdaý aýtýar. Oňam şondan aýtýar, Towakgyç aýtýan zadyň gepiň gürrüňiň dogry diýýär, şuny ýaly şuny ýaly ýagdaý oýnag bolmaly däl diýýär. Bizlerde dini düşünjeleri ara sokup ýörler. Şaýy diýip, sünni diýip, nirden gelýär, nirden tapylýar bu gürrüňler? Biz bolýa indi türkmen dilimizde ýazaýylam, okaýylam, bileýlem zat edemeli, emma sanzura diýen bir zat bar. Sanzura geçirmeýär hemme zatlary ýazdyrmaýar, aýdyr, aýtdyrtmaýar, diýdirmeýär. Biz häzir nirede gezip ýörüs? Ondan biz Türkmensährada käbir ýagdaýlary döretjek bolýas. Has gowy zat döretmek. Emma şony parahatçylyk ýagdaýda döretsek has gowy. Ne adamlardan gyr, gyrdyny bermek. 1388-nji ýylda, ýa näçe ýyl mundan ozal Türkmensähraň ýaş oglanlaryny aýaga galdyrjak boldular, şolary bulaşdyryp, şolary urdurjak boldular, gyrdyrjak boldular. Ineki, öneki Günaýew TV maňa ýörite jaň etdi, sen şuny ýaly hereketler etseň zat sen gowy boljak diýip. Menem agzymda gelen hapa sözleri aýtdym. Emma hiç haçan agzyma men hapa söz alýan adam däl. Onuň sebäbinem men adamlary gyrdyrmajak bolýan. Ýeterlik şonsuzam dämi, açsyz, horsuz, işsiz, başga ýagdaýdan horçulyk çekip ýörler. Biz hiç haçan bir döwlete zada bir bahana bermeli öz ýaşlarymyz gyrylsyn zaýalansyn kimiň ýüregi awuýa olara kimler biz syýasy oýlary daşary ýurtda ýa ýurduň içinde etýärler olar biz habardar bolmaly şoň üçin ata watanyma ilime günüme parahatçylyklaryna alyp barýan ýoluna diýseň guwanýan daşary ýurtdan adamlary dini propaganda edip ýa-da narkotik ýaýratýardylar şolaň öňüne geçipdirler arassalapdyrlar hawa başga ýagdaýlaram şon ýaly. Kemçiliksiz ýurt ýok. Biz kemçilikli ýurt diýip öz ýurdumyzy hiç haçan gepiklemeris. Hawa, käbir ýagdaýlara biz dogry düşünmeli, dogry bilmeli. Biz çekjek derdimizi çekmeli. Emma indiki nesil başarsa çekmesin, bilmesin. Aýdylman diýmeli zatlar köp. Men şonuň üçin size aýtýaryn, diýýärin, okuwyňyz bilen boluň, işiňiz bilen boluň, derdiňiz bilen boluň, gazanjyňyz bilen boluň, eneň-ataňyz bilen boluň, öz parahat ýurduňyz bilen boluň. Hawa, guwanýan, buýsanýan parahat ýurduma, ata Watanyma, ilime-günüme. Uzak ýaşaň!